Ol, Gabyr her günike başy gabyr gygyrýar diýip diýýär pygamberimiz. Şu gabyr her günde, her günde gygyrýar. Feýekule, gabyr kepleýär diýýär. Ene beýtul wahde, men ýekelik öýi. Bir öýde bir özüň bolanda ýüregiň hopugyp barýar. Bir sagat bir çözüň bolsaň, bir gün öz bir öýde bolsaň, adam bolmasa özüň hopugyp barýaň. O tasy dar gabyr musulman dogan. Girmez şeýle. Ene beýtul wahde, gabyr kepleýär. Men ýekelik öýi. Ene beýtul gurbe, men gurbet jaý. Ene beýtud dud, men gurçugyň jaýy. Ene beýtut turab, men gumuň jaýy, gum, depäň gum, eteň gum, sagyň, soluň, külli daş-töweregiň gum, hiç zat ýok. Şo taýda Allah ýamaşjadan zindigi berjek musulman dogan. Wagtyka jan çykdy, bu taýdan kefenleýärler, zat etýärler. Ony gabra eltýärler, pygamber aýdypdyr, Tuadu ruhuhu, ruhy şoňa öwrülip geler diýip şo taýdan jesedine. Onam şo taýdan gabyr indi gabyryň bir mamlasy bar, perişdeleriň aýratyn bir mamlasy bar. Feýekulu lehul kabr, Gabryň özi keplejek diýýänka, Merheben we ehlen, beter gawy edip gelipdirsiň. Ajap edip geldiň sen. Beter sen gelenden men beter hoşal diýip aýtýar diýýär. Arkamdan ýörýänlerden beter senden men hoşum gelýär diý. Namazyň jaýynda, namaz jematyň jaýynda, din-diýanatyň jaýynda, oglan-goşaň hejaby jaýynda yslama görä ýaşaýardyň, Kurana görä ýaşaýardyň. Halka görä bolmaly diýip, Halyka degmeýän bende sen, ile görä bolmaly diýip, din depelemeýän bende sen. Sen geldiňmi indi wede men sen bilen nägadar gowy mamla etýän diýip aýtýar. Feýettesi'u lehu madda basarihi gözüniň ýeter mukdarynda gabyr giňeljek diýip aýtady. Awal enäň içinde bir älem bar, ondan enäň habary ýok. Indi gabryň içinde bir älem bar, ondan-da hiç kim habary ýok. Enäň içindäki älemden Allah habar beripdir, gabryň içindäki alemden pygamber Allaň emrine musulman dogan habar beripdir. Feýettesi'u lehu madda basari gözüniň ýeter mukdary giňeljek, giňeljek, giňeljek gap, gabyr diýýär. We ýuftahu lehu babun ilel jenne, jennete baran bir gapy açyljak diýýär. Şony görüp ýatjak bolsam, o jennetiň hur gyzlaryny, jennetiň hoşboýlaryny, ta kyýamat çenli şo taýda boljak diýýär. Emma Hudaý saklasyn, Fe izâ dufinel kâfir evil fâcir, eger bir kafir adam gömülse, oňa hesaby juda gana. Evil fâcir, ýa bir telek adam, bila nisbet, ady musulman, yslama görä-de, Kurana görä-de, dine görä-de, ýüregiň dogry bolsa bolýar diýip, amal ýok sendegide. O kâle lehul kabr, lâ merhaben we lâ ehlen, gabryň özi keplär, beter telek edip gelin aýdar diýýär. Sen näme üçin geldiň sen? Sen meniň arkamdan ýörýänlerden beter senden bedim gelýärdi. Sen bu gün maňa tabşyryldyň, gör men näme etýän diýip. Feýelteimu aleý we ýeltakiýa aleý hatta tahtalifu Allahu pygamber şular barmakdan girdi diýýär. Gabyr gyşyk, gabyrgalar şular gyýyk çyg edip şo zada adam ýatjak Hudaý. Gabyrgalar bir-birine gygyrjak şy, gygyrjak şy. Kim dady ýetjek o zada? We yukayyidullahu lehu seb'ine tinninen 70 täne aždarhany Allah şol adama musallat etjek diýýär. Şol adamy musallat etjek Allah Taala. Feýenheşnehu we ýahdişnehu hatta ýufza ilel hisab. Şo kyýamata çenli şo taýda boljak diýýär. Syçjakjaklar, dişlejekler. Law anna wahidan minha nafaha fil ard. Eger şu gabyrdaky ýatan aždarhalaň biri fakat demin şu dünýä salasyn diýdi pygamberimiz. Ma anbatat ma baqiyatud dunýa. Ta dünýe dünýe bolar, öwrüläp hiç zat gögermer diýdi diýýär. Şu ýylanlar çakjak, ýöne bärki ýylan nä? O-da o dünýäň kyýamatly ýylanlary. Pygamberimiz aýdypdyr, bu gün bu gün musulmany şeýtan allagyly. Ey musulman sen. Abi musulman ahim bize. Güýä ki kafiriňki ýalak fakat cehennem diýerleri. Cehennem ýedi tabaga diýýär. Jennetiň 800 gapysy bar. Leha seb'atu abwab, cehennemiň ýedi däne gapysy bar diýýär. Pygamberimiz aýdypdyr fakat namazyň hakynda. Fakat bir adam namazyna, namaz jematyna gawşaklyk etsin. 15 forum azap bar diýipdir şoňa. 15 forum azap, bäşisi şu dünýede, üçüsi öljek wagtynda, üçüsi gabyrda, üçüsi gabyrdan turandan soňra, o birde has başga bir hadysda gelýär, bäşisi ýüzi gözünde gawy adamlaryň nury boljak ýa diýýär. Malynda bereket boljakýa, sadakasy kabul boljakýa, dogasy kabul boljakýa. Başga adamlar muň hakynda doga etýär, biriniň hakynda doga etýäň Allahumma magfirli-da. Doga etýäň, a binamazyň hakynda, namaz jemata gelmeýän adam hakynda başga adamlaryň dogasy kabul boljakýa diýýär. Ondan soňra, ondan soňra öljek wagtynda aňrybaş zilleti zelil bolup öler, aňrybaş diýýär, ajygyp öler, aňrybaş suwsap öler. Pygamberimiz aýdypdyr, Şyparym suwsar, şyparym suwsar, älem-jahanyň, derýanyň suwuny size ganmar diýip diýýär. Içibiljek ýara, ganjak däl ýöne. Gabra girdimi, gabyr gaty suratynda gysar diýýär. Fakat namaz, namaz jamaata gelmeýäniň gürrüňi. Gabyr gaty suratynda gysar diýýär. Ondan soňra gabrynda ot ýakylar, bir aýlyk ýylan, bu başga bir hadysda, bir aýlyk ýol boljak bir, bir ýylan bar başla, bir günlük ýol diýýär, alakallygy, bir däne şo ýylan musallat eder, osam şo ýylan aýdar diýýär. Ä, hawa, men keçel ýylan diýip aýdar diýýär. Keçel ýylan diýdigi näme? Ýylanyň zäheri güýçli bolanda kellesi keçel bolýar diýýär. Osam ýaňkyny aýtjak diýýär. Meni Alla saňa musallat etdi. Ertir namaz okyman günüňe depäňe gün dogurdyň. Ta gün dogýança çakmalydan. Öýleden ikindä çenli çakmalydan. Ikindiden ta agşam, agşamdan ta ýassy. Ýassydan ta ýamasam daň atýança. Şol çakjak durjak, çakjak durjak ta kyýamata çenli. Kyýamat boljak, ondan soňra Alla gaty gahar-gazapda diýýär şul adamdan. Musulman ha! Musulmanyň gürrüňi, gaty gahar-gazapda diýýär. Hesap-kitap beter gaty suratynda, dogruça jähenneme gaşyn ýollanjak. Wa hum ýetesâelûne anil mujrimin. Ähli jennet jähennemilerden ertir kyýamat güni sorajaklar, Mâ selekekum fî sakar. Näme siz jähennemi bolduňyz? Awalky aýtýan kebşi, Galû lem neku minel musallin. Namaz okymýardyk. Namaz okymýarmyş bende. Ady musulman, namaz okymýardyk biz diýýär musulmanlar. Osam şo taýdan şo taýdan gaýgy etmeli. Osam şo taýda gabyrda boljak adam. Ta kyýamata çenli şeýle boljak. Ýatjak adam öz äleminde ruh alemi berzahda bolýar. Gabyr jesetde bolýar. Arada ertebat bar. Ulamalar düşünjek bir mysal beripdirler. Güýä ki gün asmanda du, nury ýere gelýär. Nu günüň özi ýere gelen aga. Ol ruh-da alemi berzahda boljak, ruh jesetde, jeset-de ýaňky gabyrda, arada ertebat bar. Näme bolsa beýle, näme bolsa. Ştak eýnen şo munakes bolýar diýýär. Ikisi güýäki bir bir gawy diş görersiň-a. Jesediň ştada, ruhuň aýlanmana gitýär. Şo suratynda ta kyýamata çenli şo suratynda boljak, boljak, gawlugy gawluk boljak, telekeligi telekelik boljak, soram kyýamat boljak diýýär.